Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Sapar ağa, salamu alaykum. Kemeyle Waalaikum halar. hormatly salam. Lokan sözüne Laplandiyadan. Waalaikum selam. İyileşler, salamu alaykum. Sapar ağa, kemeyle men şuurlar biraz efirden daşta bolamdan bir topardatlar bolup geçti de dünyada Türk insanın durmuşunda yurdun içinde yurdun daşında ina şol iki hepde var gozulup gelýän mesele iki hepde de şunu alayk 20 gün bolýar da 19-nyň hasaplasak şol Türkiýede geçirilen yürüyüşde ina saklanan 76 adam içinden diňe bir jagy şol Dursultan ady men familiýasyny bilemem. Yani şu barada hemme yerde vatan ulukan alada bildirip köp adamlar çıkış etti. Şonun goruğuna, şonun arkasına durup Türkmenistan'a tavsılmalı değerli barada diktatura verilmeli değerli barada katı ulukan alada bildirip hemme vatandaşlarının köp çıkış etti. Saytlarda da yazılı yankı bir kommentlerde da şol menem okudum köp zatları yarıkıdan bolsam. Şol edilen işler doğru adamlarda ulukan alada var. Biri oğuydu, gıydı, ornunu gördü, biri ocağız gıydı, doğunu hükmünü gördü, yine biri ödden duşu hükmünü gördü, yine biri vatandaşı hükmünü hesap etti. Yani şol gıydın arkasında durmağı her bir adam, insafı var adam özün boşluk hesap etti. Yani şu situasyon anırsında duran adamlar, şu zatları beyan etmeli adamlar, nahile muhatabır kırada kaptalı duran yarı olup göründe, men göğünme. Inni şonu bir tutarık hükmünü, şonu cevap hükmünü, şuun kuun bir edilen işler var, yaşlarımız tarafından, yani elektron devleti düzyen yaşlarımız var, arasında olan yürüyüşleri var, bilermeleri var. Onların kızıklanma bildirip, ahir sonu şu zatların bir anağına, mağazana yetmek için Türkiye devletini advokat tutup barıptarlar şu yanına. Yine şu arada ben nehayşetçe kemine ineyim sen bir dolarak gurrun var sen neymi bolup geçti, neymi var, nehir gurrun dur şu situasyon daşında. Bizim bilmeyen zatlarımız neymi? Halkın bizim bilmeyen zatlarımız näme? Biz gelecekde şol gıydın ykbaly bardy näil hereketler etmeli. Şu barada aýdyp beräkin. Sağ olun Halmurad ağa. Aramıza täzeden goşulanymyz. Sağ olun. Indi şu taýda hakykatdan bir belli olmayan bir waka ýalak göründi bizde. Bütün halka aýdylan nämeti Dursultan ildeşimizin bütün işler edilýän o advokatları tutuldu diýen ýalyk bir iki hepdeden hem kan wagtdan bäri gürrümler bardy. Ondan soň biz seretdik bu eğer advokat iki hepde bundan öň tutulan bolsa bu wagta çelli sürmeli däl. Şonuň üçin ýürüýte bir 3-4 oğlandan meydana gelen bir topar töretdik. Şolar öz advokatlarını tapdı ve 2 günün içinde Dursultan'ın nira uğradılanlığı, haçan uğradılanlığı, ondan sonra şu nahili adaydalığını dolu bildiler, gözler bilen görüptürler hatta. Şimdi şu arada mağlumat vereyim ben. Bizim oğlanlarımızdan gelen mağlumatlara göre Dursultan şu an Silivri'de, İstanbul'un günbatarında izne iyi verme merkezi değil ya buna ya da deport etme merkezinde şu an şu tayda 18 günden beri oturyanlığına aydı ve şu tayda tutulmanın Türkiye'nin kodeksinin 2911. maddesine göre yani kanunsuz protesta başvurma sebeple şu tayda tutulyanlığına aydyar. Yani bu tayda yeniden bir neme var.
ünüs çeken bir mesele var. Şonun bilen bile 19 adam tutulup duruyor. Näme üçindir? Dür Sultan ýyldaşymyzy entegem tutup durýarlar. Bunun hem sebebi ýene şu konsulsluk tarafından berilen arz şikayetden başlaya. Şo taýda biziň ýene-de oğlanlarımız öz gözü bilen görüpdir şol failini, yani DLA'sını. Birinci tutulan yerindeki DLA'nı aýdaýyn men şu wagt Türkmenistan'ın prezidentine karşı gelmekten günahkarlanýar diýip ýörüýte Dür Sultanyň adyny neme beripdirler. Konsulstwa arza beripdir. Ýöne näme üçin diňe Dür Sultan? Hakykatdan hem ýetgeşik mesele. Näme üçin beýlekleriň ady ýok? Dür Sultanyň ady bar. Onu ýörüýte şu öz toparyň içinden eden olmaly diýip pikir eden şol bile baran topary. Dür Sultanyny tanaýan däldirler konsulstwa yüz yüze diýip pikir edýäs. Eger biziň bilmeýän zatymyz bar bolsa hökmen suratda bize bildirin. Indi şo taýdan çykylýa, näme bolýar mesele? Dür Sultanyň habary bolmaýan bir ýagdaýda onuň adyna bir konsulsluk tarapyndan arz şikayet berilýär ve Türkiye polisi şoňa görä onu tutýar ve deport etme merkezine uğratdylar ve deport etme merkezinde bu gezek nemesi ütkeýe DLA'sı. Bu gezek DLA'sı ýanky aýdyşym ýaly 2911-nji maddasyna görä bir kanun protest ýa-da miting etme diýip geçýärmiş. Onu şu biziň adwokatymyz öz gözü bilen görüpdir. DLA'syny açıp okap, aşağıda yazıp uğradıptır. Ve adwokatymyz öz telefon nomerini goýupdyr. Eger ýene-de bir neme bolsa diýip, ýöne näme üçin diňe telefon nomerini goýupdyr diýip sorasaňyz, şol näçesi bolýar şol aýyň? Aýyň 7-sinde barýarlar. Aysa aýyň 7-sinde başla kemin. Şul Ağustos ayının 7'sine barıptır bizim nemelerimiz, oğlanlarımız advokatı bilen bile. Ýöne şu wagtda çelli söz verilen Ýewropadan tutuldu diýilen advokatlar şu wagtda çelli gelmän, olar hem aýyň 7'sinde barıpdyrlar. Hatta 1-2 saat arasında tapawut bolupdyr. Ýöne bize näme diýdiler? Bizi arkaýyn etdiler. Adamlar tuttuk diýdiler. Üstünde işläp dur diýdiler. Yani bunun jogabyny halkyň öňünde bermeli bolarlarmy kendi pikir edýän? Bermelem, biz talap edýäs. Eger o işi edip bilmeýän bolsa söz bermeliler, ama bir vatandaşymyzyň ömrü kül boljak. Az kalsa. Bolwan bilerdi. Ýöne şu wagt Dür Sultanyň ýagdaýy deport bolma ýagdaýyndan çykypdyr. Siyasi bir ýagdaýy varmış bundan soň ve bizim pikirimizce sığınmacılık alar. Türkiye'den ya da başka bir yurttan alıp bilýär dolan. Şonu gördük ama ýene-de buna 99% neme bereli, dogruluk paýyny bereli. Öz ähtiýaçlygymyz üçin 1% ama ýene-de taýýarlykly bolal diýip nemedeli, el alaly bu meseleni. Bunun daşında başka zat yok ama göze iyilen ve bütün zatı aýtdyk. Yani şunu aýdyp geçeýin, ama şu wagtda çelli halk tarapyndan gelýär, näme üçin Halmyrada we Saparagdan Dür Sultan vatandaşymyz hakynda bir maglumat berilen ok diýip, bunun birinji sebebi şol söz veren adamlar arkaýyn etdi hemme adamy, diňe bizdäl bütün halky. Onun daşında da Halmyradanyň ýagdaýlary gowdaldy, syrkowluk nemesinden geçti. Ve şu meselelerden dolayı ve üçüncü sebebim biz doğalı hemme zadyň anygyna ýetmän şu zady ortaga goýmagyň tarapdary däl. Doğalı şu wagt anygyna ýetdik, ama başyndan soňuna aýdyp berdik.
Eğer düşünmeler olsa doğrudan sorap bilersiniz Halmurada sapara onu getireriz devamlı. Şunun yaşlılar Mehmet kemiğine şutayda bırdat var. Şu 19 adamın içinden birini alıyorlar. O bir. Sonra onun sonundan siyasi diyorlar da. Nerede bir uğurluyor. Arada bırdat olmalı. O gidin advokat yok mesela için. Ha? Öyle ne uğurlup biliyor musun? Yani proses advokatı zatı. Yani benim için soru. Yani ben başta bu işlerin gıdıklandım. Ne bana dilen deme. Hiç de adam olmaz. Arkayın olun. Şunu şu değil hani şu prosesin yani protokol nemesinin içine saracak oluyorlar o da düştü diye. Biz bunu sonra düşmedik orada yani şoğunun içinde göğürüyorduk ya erteden göğürüp biliyorduk diye. Yani bunları kanun talep ettiler. O daşından kıyıkılık batış o da atlarım diye biz görüyorduk deme diyedik diye. Yani prosesin içinde süt prosesi. Süt prosesi ne sürüyor? 15 gün sürecek mi? 25 gün sürecek mi? Yani mahkemeler hep de ya demede günne demedi duran oklu da bu adamın demesi için. Çıkar dedi bu gitmeye hiç hakkı yok deyip bana çok aday ettiler. Yani İsleva bir yerde İsleva şu şeyle yankı prosese düşmevini ne hemen İsleva onun için bilemem. Sapara şu men endi garam bolmazda şuratlara aýtmagy boly. Ol men ulugydym bar. Ol bärde şol süreçden döwletin ýerleşen Birleşen Milletler Guramasynyň bölümini ýurt tutup durda. Ine şolar ýaly iýleşimi şolar ýaly agyr ýagdaýa düşdi kömek edin diýip. Olaram aýdyp durlar. Şolaň adyny, familiýasyny, ýaşaýan ýerini nerede saklanypdyr, nähil bolupdyr. Şo barada giňişlerle bir maglumat berseňiz, şoň adwokatyň üstünden biz şoňa kömek edelim, bir hepden dowamyny diýip bärkler bilýän de öz ne kabul et sistemiň bar. Olam rizman ýazypdyr taksakra. Şol näme debeten bir lider Murat Ady. Şoňa ýazypdyr, adyn hormat bilen tutup Murat aga ýaşly meselem walik, şolar gaýrat edin maňa şo dokumentlerini ýa bir kopýasyny ugrudum, iş nähil derejede bärde kömek etjek adamlar bar. Bu näme aýy? Näçe 4 gün geçdi, däde jogap ýok diýip maňa ýa. Çıkartdyr nüýet hakykatyny da. Bu nähil beýle boldy. Debete gyýgyryp ber, bize de hiç kim kömek edene şo gyzyň işi bilen diňe biz meşgul bolýarys. Bärde de kömek etjek adamlaryň elini aýagyny urup hiç de jogap bermän oturlar. Ana bar Amerikada öyle şahryna var. Narjan var, Muzaffer var, Yenem var, Ýewropada var. Siz bar biz aýtman edip otursa sapara bilişler bolýar. Ýa-o. Ana kemine de gitti biz onu iyi ıglan edip gidemiz bir de onun yani oynaklığa gerek geldi, güzellemekliğe gerek geldi. Yuvaşık bilen gittiler, soradılar, belliler. Yine neticesine aydı batıyla. Olur eğer advokat tutanmaz, şu günnelik halka informasyon verip durmaz. Şu kıyının akbalı vardı. Näme bolýar? Mesele nerede? Näme etmeli? Halk alada galyp batıyla. Ol halkın birinin kıyıda birinin dengduşu. Yani şu da şunu yığırım bunu edilen yani oyun var o tayda. Ol Murat düşüp arada bir çıkış etti. Ay şunu talep ediyat, näme ediyat. Ulu takırdı iyidi boş. Belki bagaydım şol yeme ya siyasi bahvitler için ya kör avra için koşadırnakta oyma ya ki topka okudan ozar var durdu. Deme Halmurat men näme demek bolun şu işi 3-4 kanalları takip edýänler, ne Türkçesi yani kontrollü da. O ben öz aramızda öňe telefonda uruluşanyny köp kişi aýdýardym. Arkaýyn olmy hiç tat bolmady. Başta da aýdyp, arkaýyn olmy hiç tat bolmady.
hiç tat olmaz. O kıygırıp nemedip bundan siyasi ne alacak koyanlar bulurum alıp bilir. Altında bir de ona hiç karşılığımız yok, nememiz yok. Käbir nemede bu atlar halkları birleştirýärem. Duygu nemeleri neme diye. Bu elbette adam da oluyor. Yine de şu hamimet dilen zat var da. Şu olmasa o derler. Biz bu zatlar görüp oturuyoruz. Neme arka plandan uğrayatsa. Ne oğlunları personaline şoları da inanman gidip seyredip gelin deyip kayiş ettik de. Ödüm hep nemede göçen yeri var da nemede tutulya onun iki yerik geçirliya in son üçüncü seri bir geçiyor. Yani şolun hem yerine doküment ne ile doküment geçen oldu şoları advokat bilen bile ya advokat olmadı nemeden okur da beren okur da o der. Ne şeylere onun devlet kanallarına kontrollü bitmeye hakkı yok. O taydan demet. Yani Türkiye'de de kanun devleti. Ne ile Türkiye neme değilse de bir prosedurun içine girenler kanun oyuncu edilmeli zaten. Benim fikrimce bile yok. O telefon nemeli. Ya işleyen bile yok. Yani şeylere. Kemine inim sen näme diýen nähil görýän gelecekki bir situasiýa çözgüt nirede we nämede? Çözgüt aslında giyeceği kalıptır. Sebebi Pikred'in ayın 7'sinde barıptır advokat. Bizim advokatımızdan 1 ya da 2 saat ön deyip ayttılar. Baranmışlar. İrak varan olsa belki duşuşuan bilirmiş. Yani yeniden bir ünüsünüzü çeken şu zat var. Advokatlar Türk. Bizde şu an onların adları var ama gerek olsa şolarla kontakt eden geçilir. Yani biz Halkın Sesi Derneği olup doğulu Türkmenistan'ın vatandaşlarını korumana hakkımız var ve borcumuz var. Ve bize şu vakta çelli önümüzü kestiler. Ama biz Avrupa'dan advokat tuttuk deydi. Yani biz hakikaten hem hürmetimizden inanýas. Öz üstüne bir borç alan adamı hürmetimiz var. Yani entek üstünden bir gün geçen yok da Dür Sultan şu tayda 18 günden beri en son şu Silivri'de çıkıp bilmän dur. Dür Sultan ildeşimizin ecesi bize gelen adı bilen Maya deyip bilýäs ama Maya gelince eğer bize hükman suratda bizim bilen kontakta olun. Bizim adamlarımızın numarini bilýäňiz. Size can ettiler, gürleştiler sizin bilen. Bizim adamlarımız gitti sizin kıyızınız bilen gürleştiler. Ve hakikaten sizin arkanızda bu yöne yer edilen ok. Bizim hemmemizin bahvidimiz için, hemmemizin geleceğimiz için edilýär. Şonun için bu iş uzamasın bundan sonra. Eğer edip bilmeyen olsalar doğrudan boynuna alsınlar, geçirsinler. Bizim advokatımız bir günde tutuldu, bir günde bardı gördüler. Yani söz verilen advokat 18-20 günden beri ortada yok ekeni. Hayran galaymalı. Doğru. Doğru. Ama enim tawar beren maglumatym üçin ýene de şu atlamasdan bir zat goşup bolýar. Men ana efirde gördüm. Özü bilen şu näçeli gürleşip geçmedim. Oýla çarybyna haýyş edipdir watandaşlarymyzdan şol gyzyň öz telefonlaryny, ejetiniň telefonlaryny watandaşlarymyzdan alyp gürleşipdir. O ýagdaýlar nähili bir näme kömek edipdiler. Näde gollaw bermeli sebäp bol men öz çagam ýaly görýändim. Oýla çaryny otarzan edipdir. Nemaň oýla çarynam ýalan hatyrna şeýle edilýär-de.
O bütün halkın mesela probleması biz bir adamda ol hükümete ol gurbarlık koyun edip bermege hakkımız yok. O bizim borcumuz da yok. Onu ettirmersem yani şun ensesinde oynalayan siyasi oyun var. Kimlerim olsa şu gıyrın düşen yağdayından özüne siyasi behvit ara batıyla. Yine şol en bir ayıbı. Näme üçin ak gowully çykşadan ak, näme üçin aýdan ak. Günnelik aýdyp durmasa, sen inni başla bol kemine, enim advokat tutup otak barmaň zerurçylygy ýok da, olan advokaty günnelik bolan iş barady, halka maglumat berip duran, marda bizim watandaşlarymyz bu meselede biraz incelerdi, ýa düşünşerdi, ýa näil hereket etjegini bilerdi. Ýöne Katıgen ýagdaý şu taýda saklalylan içine diňe ala böyle sözlerle gyýyň, ýumruklar gyýyň saklamak garmy. Näme üçin edildi bir iş? Näme bu taýda siyasi behbit Antalya? Kimiň edýän işi bu? Ine şu soralara jogap ýok. Halk şoňa garaşýar. Ol separa kimi o gyýydy gollamadyk. Aşonu öyle işimiz yedi otursa. Bolýar men hatardan çykdym bir hep dedi. Separa işler otur, kemine sen işler otur yollaşmaň bilen. Hemme zat edilip otur. Ýöne bu zat edilen aga. Näme gerek bir artık mustakyrdy. Ýöne şu zatlardan bir adamyň tragediýasyny özüne siyasi bahwit gözleýärler ýa antaýarlar. Şolar günnelik halka hasabat bermeli. Men şeýle düşünýär. Talabymyzam şol. Inem favol edem hyzmatlaryň üçin baryp şu zatlary bilip halka ýetirenim üçin men ören minnetdar saparaga da şeýle diýip pikir edýän. Däwä halkda şu meselede ullukan howsala bar, ullukan alada bar. Bu gyýdak kisler soň indiki kim bolar diýip düşünje bar. Näme üçin bu zatlaryň üstüne spekulasiýa edip oturýar. Näme adam ozormun o datyp sosdoýplyk eder ýani. Ozal hani olgun bundan bir ay ozal Murat Düşämi çykardyr, 2-3 gün takyrdadylar goýdylar. Hani Murat Düşämi? Hani o ykbal kim o bardy gyzyklanýar? Geçdi gitdi. Indi ýene bir ozal okladylar oda. Erti kim oklanjak? Soru kan jogap ýok. Ýene de bir soru var. Kemine şo gyýdyň ýegine şol protest maýka barmydy ýokmudy? Şol protest maýka diňe gyzyň eýninde däl, beýlekleriň eýninde bar. Ýöne näme üçin eger ol bahana bolsa hemmesi hem galaýmaly da. Ýok. Däl. Şaýda bir näme deýin. Iňçejik näme adamlar üns beren nokta. Düýün meňun bir kunlukda bir janly ýaýyn ol erkin test diýen nemede. O illeşimiz o efendi o oğlan o bir advokat bilen gürleşýär telefonuna janly ýaýyna nemäň sebäbi diýe şo gyýdyň ýerinde diýe şu protestli neme wady maýka wady impeachment diýip o esas nemesi şonalak imaj berýärler de o näme üçin ben ýylyň seretmeýän zadyny seretýän. Ol doğru yanlış sebebi bir Türkiye'de bir protest ya da miting gurnamak için şol mitingde ya da protestte ulanılacak bütün plakatlar ve giyilecek maykaların öňünden habar berilýär. Şonun için şu wagt Dürsoltan ildeşimiz Türkiýanyň 2911 kodeksine göre suud edilecek, ýalak görünýär. Bundan soňky maglumatlary biz talap edýäris her gün. Eger her gün atçot berip bilmeýän bolsalar, çekilsinler. Bizim adwokatlarymız onu tiz wagtda ýerine ýetirjegine gözümüz ýetýärse 2 günüň içinde dürtanyň nireden nire geçilerini we ýerde duranlygyny we oğlanlarımız gözleri bilen görüp geldiler. Yani size şu an gören gözlerden haber berýäris. Sağ olun, imkanı şu realzady halka ýetirip durmak bizim borcumuz da günnelik bolýan zady ýurdun içinde de daşyndy. Adamlar gaty ullukan alada galyp oturýar. Şu mahal
Türkiye'de yaşap oturan 2 milyon Türkmenistanlı bir toparının köpüsünü diva etmeyin, men bilemem. Bir toparının kimliği yok, oturumu yok, vizası yok, hem zat oturdu. Yani bu gıdalık keseler, edenekledip, bizim mıkbarımız çok olur deyip adamlar bozup yatıyor. Şonun için şu korkuyunu adamın kalbından ayırmalı biz. Ne için bunu çekip saklap otuyorlar, eğer advokat tutulanmazsa. Günlük gerek burada, günlük 5 vaktına çıkış edip aytmalı. O kıydın sağlığı näme? Nerede saklanıyor? Näme iýe, näme içe, näme evliye onu kim bilen gurleşmäge ursulaty bar. Näçe sagat bir günni. Ejesi bilen gurleşipmi, swidaniýa alypmy, buluşupmy? Şu zatlar barada näme üçin aýdylanak? Eger advokat bar bolsa, advokat bolsa günne çykyp ekrana aýdyp durmar. Eger başarýan bolsalar şonu etsin. Biz için tapawdy gaýdy partiýa hereket. Başarmaýanymyzda gara çekilsin, ene size yaşlara yol bersin. Size işletip duran elektron döwleti. Çykyn aýdyn. Ene gitdim şun ulukan iş bitirdim. Men yüreğimden bir kerpiç ayrılan yani var doğrusunu aýtsam kemine. Sana da yollaşmaňy da ulukan taýýarkatyny aýdýan. Sebäp barıp şol gyýyň halyny habar aldyň. Bize aýdylýan zat ýok. Soralsa da jogap berilenmek yine de şol guraman wekiller çykjak, ýeke biz özümiz şol gyýyň aladasyny edýät halk goşulanakdy. Ba goşulýanyň gyrawy taslasalar o näýe goşulmaly. Ata para şu zatları iki kep iýerler wagty. Menden jaňlaşan aýdyp otyr zatlar. Her kişi bir öz etmeli iş ne diýip o barada biz lop görlemek gerek däl ýöne bar zady hakyky tutulan advokat halka yetirmel on borcu. Olsun için tutulan adam hakkına mı, hestegine mi? Tanışlık üstünden tapawdy yok. Ol jurist, advokat şonu edemeli. Dünya ayan etmeli Türkmenistan'ı garaşy otyra halk. Näçe bunu bastır edip çözýärler. Erti akisteler o gyzy denekledip kim jogap bermeli onu? Ya şo gyzy türmede bir zat bolsa kim jogap bermeli? Jogap bermeli adamlar ýa togullar gyra bizden olar etdi diýdi, olar bular etdi diýdi. Bunu çağırdı. Bar mesele de bir kanun şol bar ilçhananyň öňüne edilen çykyş. Halburat o mesele ne biraz wagt geçtin, o gyýdym çykdyn. Onun yine de biraz informasiýalar toporlar, o zatlar hem beceriksizçiler. Büyük tebäplerine çelim. Bu zatlar biz bilyat bolýan tek guman edýät, bilyat diýmeýin. Biraz wagt geçtin. Hem de açylar. Gitjek ýeri ýok. Yo açylar sapara. Sağlamak näme gerek? Halka ýolun maglumat bermek näme gerek sapara? O da açylar. Näme üçin açylar? Yani açylar diýenmem açylmaly. Biraz sabır gerek. O wagt görkedir. Entä o çykmaly. Çıkarıp bilmeyenlerim orada aýtsynlar. Kemin aýdyp otyr advokat. Bir kuň içinde hal edýär. Doğru. Onu näme şu ýerde jemläli söhbetdeşligimiz. Kemin aýtjak da adwa bolsa keminne? Yok, aýtjak zadym ýok. Diňe bir bildirjek zadym bar. Indi şu halmyrada ýaňy bir aýdyp geçdi o kimligi ýok diýip o Türkiýede gezýänleriň hakykatdanam şu çaklamalarımıza göre 30% Türkmenistan'ın vatandaşının Türkiye'de kimliksiz gezip öğrenliğini biz bilýäs. Bundan sonra her ay artacaktır bunun sanı. Her ay. Biz nesip bolsa şu dernegimiz bilen dernekten alan kartları bilen arkaýyn gezip bileri alak boljak. Buların başına bir iş gelen ýagdaýynda ýa-da bir tutulan ýagdaýynda dernek halkyň sesi gidip şu vatandaşlarımıza iyiye çıkıp bilecek. Düşünün, kemen nimsawar yollaşmaň bilen edip oturan ente halkymyň köpüsi düşünün şu edilýän işlerin gaty ullakan soňra bähbidi boljak bütün halkymyzda döwletimizde.
ulokan bir netijelere gelecek. Yani o zatları da yuvaş-yuvaşdan geçiler, yeme da bir edilen işin rehneti uzağından görünüyor. Bolaram şol. Sağ şol işler şuun alıp şol yani bir hiç olmayan halkımıza informasiya yetirimiz üçün bir ulokan iş deyip düşünüyorlar. Sağ olun, işinizde üstünlük benim, gayret edin. Hem yoldaşlarınıza bir taraftan salam aydın. Saparağa sana da Tanrı elkasını yaşını. Buna ikimiz efire çıkabilmedik. Ertin edip barda çıkar. Ana efirde otursa Almurat. Yok, Yani ayretiyle çıkadın geliyor böyle. Bu mazhar bizine kemiğini orta çıkardık bileli görelim. İkimizin o dünkü aydın zadımız var. Halk karışı batayım. Ne etmeli, ne edip etmeli. Ona çok tapmalı dedik kimi. Tapar Almurat. Emine inim, yana mırıyorduk Tanrı halkasını inim. Sağ ol, sağ ol. Tapar ağzına sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.